Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Gowum ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy işläp okap ýörsiňizmi? Hemme daşary ýurtda okuýanlara, işleýänlere, ýaşaýanlara hemmeňize salam Türkmenistandan, gadymy merden. Bugun abzorda Ford Expedition bizde. Ýöne videoň ady Ford Expedition Explorer Tapout diýip goýýar. Näme üçin? Has gyzykly bolmak üçin. Ýöne asnawnoy winimaýny şu maşina bolar. Sebäbi o maşynyň abzory uje YouTube kanalına bak. Men şu ýerde goýjak. Geçip görün, silkacığınam aşağıda bir yerde koyup bilsem koyacak. Hazır Ford Expedition vardı. Podrobno aytıp berjek. Kıyıskaça da Ford Explorer vardı aytıp berjek. Ondan sonra ikisinin tapawdy vardı da videonun dowamyny aytıp beren. Like koyun, kommentary yazın, dostlarınızla paylaşın, başlayak. Maşinle tanış olun oglanlar. Amerikada iň bir popularny vinodorожниklaryň biri Ford Expedition'ın 4-nji pokoleniýasy. Ondan näme? Başyny ikisiniň tapawdyndan başlaýlyň, ondan soň maşin bardy aýdyp bereýin. Bu maşinimiz biziň ofitsialny vinodorожник dik gidýär. Ford Explorer'ımız biziň ofitsialny crossover dik gidýär. Biri görşüňiz ýaly hafta ýok, gölel sygyry alçyk bolup durarlar. Derdik, arkasyndan tapawdy has goýular, öňden bildirmese de. Biri hafta ýok, biri bol udobny, kompaktny ýöne has bir gowy ýol tutuculukly. Biri şäheriň daşy üçin niýetlenen we uly maşgal üçin niýetlenen. Biri şäheriň içi üçin niýetlenen. Asly crossoveriň bir maksady şäher we minimalny bezdorожье üçin. Vinodorожники maksimalny ýoluň ýok ýerine sürmek üçin niýetlenen. Bu maşynyň Expedition Max ammadyr oglanlar. Ana bunymyz biziň Ford Expedition'yň özü. Expedition Max bilen gatyr uly tapawdy ýok. Esasy tapawdy Ford Expedition Max'ın biraz bu maşinden uzun bolmagy. Ford Expedition Max'ın Platinum ödem ingolsunyň abzory kanala badyr. Geçip görün. Gaty gowy maşin, gowy haladym ýöne bir ýygy bökkä. Ana bärde oňýal mesele ýok. Bu bir açyk, gyskarak. RX-in long var we RX-in abyşnysy var. İkisiniň bir ütkeş tapawdy ýok bilen, şo uzun bolmagy. Biram ilk kaynara ana tapawdy. Bolly başga tapawdy ýok. Öňüniň giňligi şol bir zat, motorunyň güýji şol bir zat, razgony şol bir zat, benzin ýakyjylygy mınky bir açyk az we 1000 Expedition'yň razgony Expedition Max'tan çaltyr 1 sekund tapawdy edýär. Sebäbi ol has uzunrak, has göwrümli bolan üçin. Bolly çalajy ol agyrrak gelýär. Bolly başga hiç ýyl tapawdy ýok. Maşinnyň iksem raketa. Ford Expedition Max'am yürüyüşü nolun yüzeçeni 6 sekund primerna. Bol 5,5 sekund o da 6 çalaca geçiyor 6'dan. Bollana bar tapawdy şol. Indi Explorer'a geleli. Biziň ýurdumyzda iň bir nidatsionyonly, ýagny näme diýelim? Nidatsionyonly arasla türkmen çaýrymda näme bolýar? Bir bahasy bilenmi? Gadr bilinmedik ana. Gadr bilinmedik maşin. Ford Explorer. Oglanlar Highlander'dan şu maşin hiç ýyl ýagdaýda, hiç ýyl ýagdaýda. Yza galan ok. Komfortlulygy, ýumşaklylygy, ýol tutuculugy, ýörüşi ýa hemme zady Highlander'dan yza galan ok. Hiç taraplayın. Ýekece yza galan zady zapçasynyň gymmat bolmagy. Bu maşin Amerikan maşini. Bizde şu wagt inni köpel uğratda. Ford'dan garlara zady barýan bolýan. Gat gymmat diýerler dar o zapçasyny. Ana şonsy wa şondan bir açyk biziň halkymyz gorkýar. Ýöne Hytaý zapçasyklary badyr. Kime gerek bolsa magazinlarda satylýar. Prinsipi şu wagt Ford bizde köpel uğrady. Bir açyk köpelsin, nesip bolsa Highlander bilen deňleşer bu da. Ýöne Highlander'yň has awra ýollar. Men bu maşyny Highlander bilen deňeşdiripdim. Ýadyňyzda düşýär şu abzorda. Şonu da aýdandyr. Ýeketek Highlander'yň mundan gowy tarapy onuň awraýynyň bolmagy. Highlander hemem Toyota'ny bizde has gowurýarlar. İkisiniň tapawdy bardy aýdyp berdim oglanlar. Bu crossover, o da vinodorожник. Ana esasy tapawdy. Ondan soň bu maşinimiz biziň 3,5 twin turbo gelýär. Bunymyz biziň 2-3 turbo motor gelýär. Ýöne bulan
ST komplektatsiyası var. Olany ol 3.3 turbo motor gelýändir. 3.3. Bulan politsiyski samma. Amerikada polisiýa şu maşinlar berýärler bilýäňizmi? Amerikadan kopartdan sargaýas bir şulon polisiýa bolan has arzan alyp bolýar. Polisiýa bolanyň kän bir zady ýok da, bir awra ýok. Näme üçin uje polisiýa dara ýok, aňyrda kowalap zady edip degirlýär, zady edilýär. Bir açyk şalka minnen ola edil taksi kemerýalak hasaplanýar. Bulan polisiýa bolany. Şoň üçin jyla içinde polisiýa bolan almaň ýöne amatly düşýär. Eger ýagdaýyňyz buňa ýetmeýän bolsa, polisiýa bolanam alyp bilýäňiz ýöne serediň bir probegi da azyrak bolsun. Onuň olaň salonny rahatsa da ýanky spes-texnik bolýar. O zatlar gün goparýarlar da siz onuň salony almaly bolýaňyz. Hemem asnawnoy mata salony ele bolar. Soň şuňa limitsiyadiň salony satyn alyp geçirýärler. No şu maşinimiz biziň limitsiyat komplektasiýa ýöne lyuk ýok, şuňa panorama da ýok. Ýöne içi full 5 kamera zat bar. Bular da şoň ýaly gelýändir. Bu maşinimiz biziň XLT komplektasiýa ýöne panorama. Bulan mundan başga da limitsiyadi we platinum madyr. Bularda edil şoň ýaly has go komplektasiýalar bar. İkisiniň asnanoy tapawyny aýdyp berdim oglanlar. Bu maşinimiz biziň vinodorожник, has daýaw motor, ramny, munymyz biziň crossover. Ana iň esasy tapawdy we motor ejeri gelýär. Ýöne ýol tutuculugy Explorer'ınky Expedition'dan has gowdur. Sebäbi crossover, bu bolsa vinodorожник. Bilýäňiz-de, vinodorожник gaty bir gow ýol tutanok. Hemem sürýäňiz şunu. Ýagny men basyp barlak gördüm. Sallan atja şey diýip çykýar. Hemme vinodorожниклon kesel ol. Ramny vinodorожник sebäbi şondan. Bu näme crossover? Bu has gow ýol tutja. Bolmalsam şeýle klasam başga da bulan. Bu maşiniň konkurendi Highlander, bu maşiniň konkurendi Land. 200'lük, 300'lük tapawy ýok. Haýsy bilen deňeşdireňiz dedi. Şolara primoy konkurent. Indi bu maşin barda podrobno aýdyp berýän. Sebäbi o maşin barda podrobno öňkü videoda aýdyp berdim. 1997-nji ýyldan beri çykarylyp gelen vinodorожник F150'ň asnowasyna düzülen, ýagny aşağı ýan hadawy çaýs zatlary F150 bilen gaty meňdeşdir. Şoň bazasyna düzülen maşin. Bu näme biziň 4-nji pokoleniýa işli 3.5 twin turbo, ýagny 2 turbo diýmek. Indi serdiň turbo motorlaryň bir näçe görnüşi bardyr oglanlar. Olar hakda aýratyn video çeker, şonu aýdyp berer. Maşina serdiň oglanlar. Gapdalynyň öňünden owadan, ýöne ýygynyň owadan näl serdiň. Bir 4 boş kirpik çalak bolup dur. Şu Expedition Max'ın şulaynasy ondan soň. We bir şulaynasy gawat delenok Expedition Max bilen şoň. Şulaynasy gawat delenok. Galan da ad gawat gelýär. Ana bulaynalarym Expedition Max bilen gawat delýär. Bulayna da gawat delýär. Ol bir açyk uýunrak da. Indi iki maşiniň tapawdyny ýyzanam görýänsiňiz oglanlar. Bu has kiçi, bu has uly. Bizde käbiri Ford gown etmeslik edýär. Ne bada aramızda şu Ford gow däl eýle beýle diýip. Nämes gow däl diýsen belli bir jogap aýdym bilen oklar. Ford F150 çägede batýady. Ana oň uly minusda şol. Hemem karobka çalyp durýar diýdiler. Edil men özümde F150'ň karobka durmada olanlar ýöne çägede batyryp gördüm menem rälne batýar. Imni şu Ford'un näme üçin käbiri şu halamadyk bolýar. Toyota diýip. Şol sebäpdenim halanmayanlygy üçinem şu maşynyň bahasy bizde arzandyr. Toyota serdeňde. Häzir Highlander $25,000, bu $20,000. Gün primoy konkurent bolmasa $5,000 tapaw diýär. Näme üçin men size bunu aýdýan? Egerde maşyna alasyňyz derp berýän bolsa, hökman Highlander'da alyň Ford. Alyň panoramasyny alyň. Maksimal komplektasyýasyny alyň. Arkaýyny alyň, mesele ýok. 5 ýyl kapot açdyrmaýa. Highlander döwlenok diýmän, Highlander kän döwlýär. Mesele ýok, Highlander döwlenler ýazaýyn. Lüboy maşynam döwlýär, döwülmeýän maşyn ýok. Hemmesem döwlýär, ýöne Highlander'yň zapçasy has kän namyndan şondan. Indi bu maşynyň salonyny eçeliň daşyndan bir ütköçük aýdarýal zat ýok. Edil Expedition Max ýalyk bir äpet bir zat gelýär o. Ýöre-ýöreşi sedan ýaly. Salonyny eçeliň. Şu podnoşka, platinum komplektasiýada şu podnoşka girip çykýan şolýandyr. Berde prostoy. Gönşet mint bol. Oba! Gapa serdiň o waratan gapsy ýalyk. Şu ruchkasyny gowarýan şoň. Expedition Max'da da Expedition'da da edil şuň ýalykdyr. Pamit sijene baglanlar berde şuň ýarak. Petrolu wa öz monitorju özüne görä normalny komplektasyýasyna görä monitorgyň razmeri ütge. 3 çay breywan diýdik biz muňa. Indi muňa diýemzok, eleki Max'a diýäs. Ýöne bu da giň. Bu maşynyň beýle giňligini bilemokdum men. Birinji edek şu maşyny göremde obzor üçin tanışamdy.
hayran galım giňligine. 1000 ýyl giňdirýärdim. Moktum men Expedition Max giňligini bilýän ýöne bu bir hili Explorer ýalyk mı kaýtýarda ýöne has giň eken men garaşanda. Şuňa salon otyrdyň ha. Sen Expedition'na mı ya da Expedition Max'ta oturanın belli değil. Şol burada beýikligi dady. Hiç il bilir onu. Salon şol burdadyna bärleri. Bäserdin o ullukhan halajyny o bäri. Ýöne Ford Explorer isten reska bilir eten kiçik crossover'da oturanın. Salonyň edilen materiallar gowy. Ventilyasiýa sijenýe, podograf sijenýe, ba ýyzyna da bar o gowlady bärdi de hemme zady sazap bolýar. Ýyzyna hem görkejaksydy. Na otlan şu. Motorun sesini serdim. Skoron berden geçirilýär. Göreň. Ra neytralka da. Bunda ýöne 5 kamera ýok. Platinumda gelýär 5 kamera. Soň berde rejimler oglandar. Ana. Sport rejim gogoryan rejimimiz ba. Garda, buzda, hemme rejim ba prinsipi. Vinodorожный üçün. Buzda, palçykda, ondan soňra ýyzyna pritsep takýaňyzda, ana onu uje aýratyn rejime geçirilýär. Pritsep rejimi ýürütdi. Berdena besprovodnoy zaryadka ba. Telefonjuňy salyň, goýdyň. Gerekli wagt ýapyp goýdyň. Akuratynja. Barna serdiň ama. Şu ýerine de bir zat bolmaly. Ana ýadymda galdy. Expedition'da da edil şuňa. Berde de karmançyklar ba. Opşum zat koymana yerken maşinda kapılarda da var serdin su koyacak. Bu maşin asıl edilenni Amerikan reyni üçün edilen Amerikanın öz halayan zatlar. Panoramamız. Zanaveskadan ayırayım. Ullukan panorama. Multirol olanlar elbette hemme funksiya ba berde de palasada açık, Afgonda açık, da açık slipik zon, karoçi, yank Afgonda açıklığını ikisi bardattır da açık slipik zonun. Köp gürlenen funksiyalar hemmesi ba berde de farağın nähile sazajak. O zatlar ba klimat kontrol elbette, rul gazlar ya. Funksiyalarını düşünmek üçün bir gün gerek. Oba büküp minmeli olanlar amatlı ve Google bilen tanıştırayın Green Hill. Öz yurdumuzda öňän üçin amatlylar. İçiniň persatkalary Amerikan Infineum kompaniýasynyň persatkalary. Şu wagtdan moment 10:40 bilen 20:50 wa. 10:40 20:50 goýan bolsaňyz, arkaň şu ýagy geçip bilýäňiz, öz ýagyňyza güwünüňiz etmän bolsa, ispareniýa beren ok, motoruň içini hapalan ok, çalaja ýagy bolsa, onam kesýändir. Alyp barlak görüň, bakada amatly. Ondan soň ýazyň barlak görüňizden soň. Ana oglanlar, ýyzy. Muňa kapitan sijenýe diýäs biz. Highlander'dan şun gowlady. Inde Highlander bilen deňeşdirsen bolmaýarmy? Land 300 bilen deňeşdirmeli. Ýöne crossover'dan şun gowlady. Giň sijenýelerde de arkaýyn oturup bolýar. Ito ýatyryp bolýanlar bulary. Ondan soň gerek bolsa bular ýatyrýaňyz, ýyzyna bir san matis salýaňyz, mesele ýok. Arkaýtýaňyz bir san matis ýa. Ana ýan gaýdan adam oglanlar berde de sazap bolýar, gowlady. Ýyzyny aklar üçinem. Öz klimaty ýyzyna. Öňünde başga temperatura, ýyzyna başga temperatura edip bolýar. Abyçna maşynyň öňü gylgyn, ýyzy sowuk bolýar, bileňizmi? Ulak ýola gidip görenler bilýän, bagaja serediň awlanlar. Eski sijenýalar ýatyrmaňda, ana bagaj şuňarak. Ýöne eski sijenýalar ýatyryp bolýanlar serediň, ödem knopkada ýatyrýaňyz. Öňdäkiler ýatyrdy. Näme üçin jürat sijenýalar ýatdy? Ana hemme sijenýalarni ýatyrdyk. Spalny gönü. Spalnymyzdan ullaýby. Arkaň. 3 adam ol arkaň ýatyp bolýar. Matrasym ýan. Mesele ýok. Ana bagažynyň geňligi. Aýtjana bir san matrasy ýady. Öde galýar. Öňdäkiler ruçnoy galýan ekene. Öňdäkiler. Ay bolýar ýöne. Öyle yapalım. En esas olanlar motor. Munýymiz biziň twin turbo diýdim ýa-ni primärna 400 at güýji bar. Olanlar 1 istoçnikde 380 şorkada birine 410 şoň üçin 400 at güýji diýip alýas. Ne olan ýüzeçeni 6 sekund 100 kilometrede primärna 13 litr ýakýar. Kene mekanok. Şu maşynyň gowdady razgony. Fordlaň hemmesiniň hem razgony gowy. Turbo motor bolan üçin. 6 sekund. Lexus ES 350 6 sekundda çykýar da razgony. Gödüň edelim. Muňa serdiň
Onu serdin. Ol sedan, bu Vinodorожник. Bu Ford Explorer'ımızda medil şoňalyktır. 2-3 motor bolsa da turbo motor da razgon Highlander'dan has çalt 7 sekundda 8 sekundda çykaby. Bu nemiz? 3,5 twin turbo. Şoň üçin 6 sekundda. Indi häzir bu maşyn sürüp göreliň oglanlar. Ýörüşini hem özüňiz görüň. Ondan soň bakar. Sowa-da. Howpsuzlyk kremeniýatdan çykaramda oglanlar. Podograf oýal oksijeni. Ventilator çala haýallat ses eşdilmeden çalaja podograf oksijeni de işletdik. Rul çala aşağı düşüreýin. Rul aşağıda bolsa goýarman. Oglanlaryň biri Zattiýdi şu wagt ýazmyşdy patpişikliň biri. Cruise control maşyn saklap gitsen bindin adakka. Mysal üçin diýerler mardan Aşgabat avtobana çykýas, cruise kontroly geçirýäs. Diýeli 120 bilen saklap gitse cruise kontroly saklaýar maşyn. Şonu benzin adakka diýdi, ýa-da kanyakka diýdi. Abyşny özüň sürenler. Şonu barlak göräýlik da şo barda video çekelik. Näme bolsa o videony hem çeker ýadymda. Ananna sport rejimi oýarlar. 2 ve 4 ve de etip bolýandyr. Bu näme biziň polny privoda bilen edil şuňalyk zadny ve duş hem gelýänek. Görüşürüz. Elbet diyor ya. Basta basýaňyz da pikirlenýändir maşyn sebäbi şo taky agyr gowrada hemem turbo motor. Seredin turbo motoryň bir näçe görnüşleri bar. Elektronly turbolar bolýar. Şuňalyň abyşny bunny imini şu maşyny turban işleş skemasy gaz basaňyzda gulşitilen çykýan zatlar wyklapny gazlar. Şoň kömek bilen işländir munna düşünüňizmi? Şondan pikirlenýär. Jene bar. Gaty bolady. Ene sallanatda. Şu wagt biz haýal batdarys. Biraz gatrak batdarys gördüň bildirýändir. Yol tutuculuğu yankı Explorer'dan bulankı pesirek yönü giyin Vinodorожnik'tarı. Maşin ne var? İsteseniz berden 2 vada, isteseniz 4 vada edip bolya gönü. Gönü elin aşağıcığına kovladı. Näzir daşyndan ýöreşin görkezýän. Birinji zaýazda mikrofon içinde bolýar, ikincide de daşynda bolýar. Hem içinden hem daşyndan ses goýuşdarsyňyz ýaly. Indi mikrofon berýän. Görelim. Operatora ýaman däl ýörýär bilýär. Neserdin avtostardy berdi. Öçürüp bolýar. Dıdamaz ýaly. Yani şu wagt öçürdük da ýene bassyk dıdamal şu. Yani biz onu öçüremizok. Geçenki zatda da aýtdym men size. Şu wagt biz 2 wada da goýdyk. Şonun apasyna dağdan düşäň ýagdaýynda serdin şul özü avtotarmajene bilen düşürýär dağdan gaty beýge galýan. Gaty gowy kömek edýär şonda da. Bu funksiýa bize şu wagt gerekkel. Nada ýöreýiş oglanlar içinden. Mesela kiçik maşyndan kemdär o F150 geçenede gördüňiz oglanlar näle ýöreýişini. Mesela o kiçik maşyndan arkaň gidip bile ullukan pick-up bu da şol orada attırmyň aşağı asnawosy bar. Ýöne äder grup aýdamyzda da bula Vinodorожник Jeep görnüşi de ýanky eýle hem pick-up görnüşi. Ana şol orada atdypym bir ýalňyş bolanokda düşünüňiz. Elbetde pick-upyň bir öz zatçasy bolýar. Ütköşmejikleri. Ýöne asnawnoy 90% şol orada. Expedition bilen 99% şol orada atdyr zatlary. Expedition Max bilen toýsun. Şu maşyny buna menimiz biziň Expedition Max bilen şol orada atdyr 99%. Ana Explorer ütköýär elbetde. Jana bu Expedition Max'tan gowdadyr. Ýa-da kan bökän o kan Expedition Max has uzun olsun bir hiç eli bökýär ýa-da.
köpüňiz bilýänsiňiz, Hilux'da sürk görenler, F150'ni sürk görenler bilýänler bir ýyly bökkendir. Ana. Expedition Max'da şol mesele bar. Bärde ana ol ýok. Hazır bärde. Dolma tutuculga wa perhatlar aýyndan çykaýmy? Gowy. Pesat, gowsak bilýär. Anamdan bize yol ver. Meni koyuyor diye. Oturmak udobdur ulla. Gördün? İyi oturan. Şu da onu. Batlak otni etip böyle adam onu. Arkayın. Dayı oğlat bir ki beyikti. Ken men Vinodarozhnyň ya bir crossover'ın fanat däl olanlar bilýäňiz. Ýöne haladym maşyna. Alanyňa degen mawa. Bahada crossover'ın bahasy var we Highlander'dan bu ýerde köp saat gowy. Has gowy bu sebäbi. Highlander'lan deňişdirmelem de Vinodarozhny abi. Ýöne bahasy 2021 Highlander aljak bolan häzir $25,000. Ama 24,5. Degen bakasyna o degen olunur. Degmem gatyn elekno men häzir size şuň win kodyny şu ýerde goýjak. Ýok diýen ýaly degmi? Diňe bumper şuň degimli. Haladyňyz maşyna. Explorer am türk görkedeýin. Ol mundan pesrak görýändir olanlar. Ondan soň jemläli. Ana da biz Explorer'ın içine olanlar. Bir kelek serdim. Indi yank ýalyk komfort ýok munna. Yank hedilli. Rula aşağı düşüreli. Bir ke rulam kiçicek bir borum kiçi. Indi bir ke öwrenş bilen o kiçi maşyna. Munam size türk görkedeýin. Bilen primer size bada ýöreşini bilersiňiz. Munada daşyna zadna görkede oturjak prosto. Munna gowdady 5 kamera bardyr olanlar ondan ana. Onda ýok. Berde de edil şoňa rejimler ba, station ýaly goýup bilýän, haýsyna goýasyňız. Bu da ýeňil opýa, bu da goýýar ýa. Ýöne ýankyň ýanyna maşinlerle bu ýumşaklygyna seresen. Rul kiçi ha. Uje biraz gatylygy bildirýärmiň. Ýanky Expedition'dan. Bolmasa 20'lik diska, o da 20'lik diska, bu da 20'lik diska ele. Ýöne ýol tutuculugy has gowy ken bir sallana tonak bu. Ýöne şuma izolasiýa bärde pesekeni aňardan. Ana. Şeýle dadım. İki üç motor ýöne mesele ýok, olanlar basýan ýörüýär. Mıng dol abzordan geçip görün siz, has gowy düşünürsiňiz häzir gaty garankaga alman jemler olanlar. Onam ýöne size sirkür közüm. İkisiniň aşşeňasyny özümen bilesimler. Şu wagt on sürdüm, maňa eşdim baras kabildir dur. Bu ýöne 4 wadadyr bärde ýakyp düşürilýän ýok. Avto start ba, ýokardan düşüp bolsaň bärde de ba, o zatlar ba bärde de. Elbette klimat kontrolü olanlar. Sidene gazzarya, soğuca, rul gazzarya, o zatlaryň hemmesi bärde de bar. Limset komplektasiýada bu komplektasiýa gatgy bar. Janalar ýöne bu da goýýar ýa. Ýa-ni 3,5 da bol bolsa 2-3 tapawdan bilen. Bu maşina 3 üçlük bolsa, ýa-ni 3,5 oturjak Expedition. Explorer'ın 3 üçlük gataylygan stad ol. Polisiýalar da şolar berýärler, Amerikan polisiýalar. Men söýrediňizmi, BMW'lar zatlar gatça o ýyllaryndan ýetýändirler. Ýörüýte şoň üçin edilen. Bulan ST komplektasiýasyna ýeli asnawny ýol. Öýdi goşawyş ýetirýär, ýani 2 sany goşawyş ýetir. Bu zat ol, wapşe gowy. Ne biledil Highlander sürüp barýan ýalyk. Rul kiçi o yankın yana. Bunu da şurada kiçi rullerler. Kebra geç böyle o bize. Derdi gelir kebra sürü böyle. Kebra vapşe yarda iyisi adam. Ford Go maşina olanlar. Kim alsa Allah can nesip etsin. Arkayına alın. İyilin günün gepini dinlemen.
Gowdat. Prosta käbir Ford eýle, Kia beýle, Hyundai eýle diýär. Sürk görýäňiz da, şonu düşünýäňiz. Alyp Lüboy bir ýerik Almana baraňyz, agam sürk görýäni, sürüň, halamasaňyz alma. Lüboy hem eger aljak bolsaňyz, sürdürýär. Arkan alyp barlak görün. Şu an düşýän amyndan. Wapşe bir kilo ondan düşüňiz, böküp düşýän bunu naspak goýda. Kiçi maşinalar. Noglanlar Ford Explorer we Ford Expedition'ın esasy tapawutlary. Barda düşündürdüm hem dip pikir eden haladyňyz maşinlar, haýsyny has haladyňyz, haýsyny has alasyňyz gelýär. 20 000, 24 ýarym bahalary. Win kodlaram dur. Şu ýerde goýun ikisiniň win kodyny geçin görüň. Alap za satamlok oglanyň maşiny bu. Şu maşinler abzorda yoktu da bizde. Şoň üçin alym şunu. Kakras Explorer ama tatlyk getirä, kakras ikisiniň tapawyndan görkezýän. Go prasmotrala köp adama gazakly ikisiniň iki maşin, lüboy bir iki maşin alyp getirýärse biz şonu hassida gazakly bolýar gördüm men. Lexus getiremde de öňkü Highlander'laryň Explorer deňislemde de goýjak prasmotraly da size gazakly eken. Ken maşinleri getirip şeýip deňär. Inniki videolarda haýsy maşinaň abzor eltin we haýsy maşinler alyp deňeşdirip görelýär. Hökman ýazyn kommentariýada. Maşinlar arada men öz pikirim näme? İksem öz bahatna degen maşin hadýan. Arkaýyn alyp sürüberiň. Zapçaşlar inni ba. Na marda bir kısan ýerde ba. Aşgabatda hasken. Elbetde Toyota'dan biraz gymmadyrak, arzan zatlar amma Toyota'dan gymmadyrak zatlar amma. Onuň uşa galan zatlar am Hytaý alyp goýulýar da. Ýene bir zat da käbat biz plandadyň zapçaş gymmat diýse, asobina Hyundai Kia'da. Men holun alym telefon çygalym, ol bu zatlar alym. Men alan zatlamyň hemmesi kampaniýa. Gün şotayda Hyundai Kia Made in Korea diýip ýazypdyr. Onsoň arada kamera zatlar alym bolýar. Made in China da Hytaý zatlar alym. Häzir Toyota'nın kampaniýa zatyny alsaň, Toyota'nın özüninkini alsaň, o da daýoja bakadyr. Düşünüňiz, ana şonsy bar. Bulan köp zady, Hyundai Kia'ň köp zady, Hytaý ýok. Original bolsa bahasy da ýok. Zato gowda alyp takýan. Желательно maşyny ýagdaýyňyz etse, gowda alyp takyn. Sebäp original zat taksaňyz has köpüg idýär. Ana şuň gal video olanlar, göwnüňize ýaranasa like goýun, kommentariýa ýazyn, dostlaryňyza paýlaşyň. Maşynyň ikisem gowy. Haýsyny alasyňyz gelse, haýsyny alsaňyz Allaha nisip etsin. Arkaýyn alyň. Hökman Toyota däl. Başga markalar ham alalyň, şonu Toyota'ň bahasy düşýär. Sebäp uje hiç kim almasa, palbon bahasy düşämeli. Kim nähil maşina alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nisip etsin. Iň esasy adam janyň sag bolsun. Dawaç olanlar.